Duma. Filmin baş gahrymany hökmünde bir geçi gaplan göretmeli gelýän bolsa, onda sizi Duma atly film bilen tanıştyrýarys. Rejissor Karl Ballard'ın düşüren bu filmnin hekaýasy, kirjek geçi gaplanyň ejesini ýolbarsyn öldürme we geçi gaplanyň ýetim galma bilen başlanýar. Bu filmde jemy 6 sany geçi gaplan başga işdäki Dumany canlandyrýar. Olaryň hakykatları Anthony, Azaro, Nikita, Sasha, Savannah ve kirjik çağa geçi gaplan bolsa şeýbadyr. Bu geçi gaplanlar Afrikanyň dürli ýerlerine, adamlaryň ellerine ulalan geçi gaplanlar. Film 2003-nji ýylyň 28-nji ýylyna düşürilip başlandy we 2005-nji ýylyň 22-nji aprelinde Warner Bros. Pictures kino kampaniýasy tarapyndan ýayılmaga ýeberildi. Filmiň budjeti $12 milyon bolup, girdijisi bolsa $1 milyon ýakyndyr. Çağa geçi gaplany ýoluň gyrasyndan Zan atly oglanjyk we kakasy Peter tapýar. Olar onu özleri bilen alyp gaýtýarlar we oňa Duma diýip at berýärler. Duma filmi How It Was With Dooms kitabyna esasen düşürilendir. Filmiň dowamlygy 1 saat 40 minut. Duma olanandan soň Zan bilen kakasy oňa olgamagy öwretýärler. Peter ogluny indi Dumany doglan ýerine äkitmelidigini aýtýar. Zan muňa razy bolmaýar, emma kakasy aradan çykyp ejesi bilen şähere göçüp baranlaryny Dumanyň şäherde ýaşap bilmeýäni üçin onu öz doglan ýerine äkitmeli bolýarlar. Zan ejesine aýtman, geçi gaplany bilen motora minip ýola çykýar. Epes ýol geçip çöle ýetenlerinde motorlarynyň ýanyna jugtarýar. Şol ýerde Zan Rip atly bir adama duşar. Zan ol adama kän inanyp barmasa-da, onuň bilen ýoluny dowam etdirmeli bolýar. Rip bilen Zan dürli kynçylyklara duçar bolýarlar. Bir gün bularyň üstüne howply çeýginler hüjüme geçýär. Şol wagt Rip Zany gorap ýetişýär. Emma özüni gorap bilmeýär. Howply çeýginler çakan soň Rip keselleýär. Zan oňa kömek eder ýaly adam gözlär we tapýar. Rip'e kömek eden adamlar onuň maşgalasy bolup çykýar. Şeýlelikde Rip maşgalasyny tapýar. Duma bolsa özüne dost tapynyp öz dogduk mekanyna galýar. Zan bolsa ýygyna ejesiniň ýanyna dolanyp barýar. Filme gatnaşanlar Alexander Michaelitis, Hope Davis, Eamon Walker, Campbell Scott. Film Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Günorta Afrikada, Botswanada, Namibiýada düşürilendir. Şeýle-de bu film 2006-njy ýyly Genesis Awards bayragyna munasip bolýar. Duma.